Katı görme söylerim, yatla ilki söylerim. Sana dün şolaydı mı, düşünüşüme aynam, düşünüşüme aynam. Sana dün şolaydı mı, düşünüşüme aynam, düşünüşüme aynam. Yanımda dinlerim, söyleyen söylerim. Yeke koyup gittin beni aynam. Yanımda dinlerim, söyleyen söylerim. Yeke koyup gittin beni aynam. Dostlar, doğumlar hemmeňize salamu aleykum. Janyňyz sag, wagtyňyz hoş, sag bolun gezip ýörmüsiňiz. Bugün Nurmuhammed Meretowyň Aynam aýdymyny öwrenýäs. Çek tananys la minor, ortak akord. Ayemden başlaýas. Gaty görme söylerim, sözlerimi sol major, G. Ondan yatla ilki söyleyeni, yatla ilki mi minor, AM. Ondan söygüyünü yine la minor, AM. Tonika gelýär. Gaty görme sözlerimi, yatla ilki söyleyeni. Ondan sana düzdüm şulaydymy do major. Yani harp bilen aýdanda C harpy bolýar. Sana düzdüm şulaydymy. Ondan fa major, F. Düşünüşüme aynam, aynamla yine sol major gelýär, G. Ondan mi minor, AM. Düşünüşüme aynam. İki gelegen soluna. Sana düzdüm şulaydymy, düşünüşüme aynam, düşünüşüme aynam. Ondan yadımda sen yülerin, ayımla durýasmyň la minor. Ondan söýendiň söylerim. Dostlar, şu sol major nemini beýle alsagam bolýar. 3-nji perde, 1-nji kiriş, hemem 3-nji perde 6-njy kiriş, hemem 2-nji perde 5-nji kiriş. Sol major. Emane 3-nji perdeden baraya goýup alsagam bolýar. Iksem bir nota, bir akord sol major. Diýmek, yadımda sen yülerin, söýendiň sözlerim. Ondan F, fa major. Yeke goýup, ondan gitdiňle yine sol major, G. Gitdiň. Ondan şunun dostlar, has owadan etjek diýseňiz, gitdiň meni mi minoram almaly şurda. Ondan aynam. Ýa-da diňe özüni gitdiň meni aynam diýseňiz hem bolýar. Ine 5-nji perdeden bary bilýäňiz, bu da la minor, AM. Beýle alsagam bolýar, ine bärde ikisi bir akord şun. Yeke goýup gitdiň meni aynam, beýle alsagam bolýar. Yeke goýup gitdiň meni aynam. Şun ikisem dogry. Yadımda sen yülerin, söýendiň sözlerim. Yeke goýup gitdiň meni aynam. Ondan ikinci pastorda şun hemmesini septakord edip alalyň. Şol has owadan bolýar. Bu hiç kynlady ýok. Ine ayım tutup durup diňe şu barmajygymy da aýrýas. 3-nji barmagy. Şunu aýrýas. Diňe şu ikisini tutýas ine. Yadımda sen yülerin. Ondan sol majorum ýanky tutuşumy G. Ýönüş kiçi barmagyga aýrýas. Diňe septakord bolýar şonu. Söýendiň sözlerim. Ondan fa majorum F, septakord alyas, ýönüş kiçi barmagy basamdyk. Yeke goýup gitdiň meni aynam.
aydymyň kakyby, dostlar, şol medlenni aydym. Medlenni aydymyň kakylary, ritmleri, ýagny ine bir görnüşi. Ýatla ilki söýleňi. Bu näýle alýas? 4-nji kırışdan başlaýas. 4 3 2 3 1 2 3 2. Seyredin mi? 4 3 2 3 1 2 3 2. Şuna yine bir zat koşup bilýäňiz, şu birinji kırşy alanmyzda başam barmak bilen 5-nji kırşam koşup alsak, hasy odan bolar ine şeýle. Ine bu bir görnüşi, onuň ikinji görnüşi kakyl bilen alsak. Ýatla ilki söýleňi. Bu nähili? 1 aşağı, 2 ýokary. Beýle alamzakda seriýas kırışlary şeýle. 1 aşağı, ikinji ýokary. Üçüncü barmaklarymyzy jemläp aşağı. Onuň 4-nji, 5-nji ýerlerine ýokary. Onuň 6-njy ýene aşağı barmaklar jemläp 7-njem süýen barmagymyz bilen ýokary. Ýine. Ýatla ilki söýleňi. Sana düm şolaydymy? Düşün soňa aýnam, düşün soňa aýnam. Ýa-da beýle alsagam bolýar. Üçüncü görnüş. Boy. Ýatla ilki söýleňi. Sana düm şolaydymy? Bu näýle alýas? 1. Onuň azajyk pauza. Onuň 2 gedek ýerlerine ýokary. Birinji aşağı. Azajyk pauza, 2 gedek ýerlerine ýokary. Ondan barmaklarymyzy jemläp aşağı. Onuň süýen barmak bilen hem ýokary. Ýadymda sen ýülerim, söýendiň sözlerim. Ýeke goýup gitdin meni aýlan. Dostlar, üstünlük hem mäňde.